24-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň hafyz öz kitabyndan difa edip bilmedi. Indi seniň difa etmekliňe ihtiýaç ýok we ilmi mebhas da onda ýok diýen sowtysiniň jogabyasy. Ol bende huda hafyz öz kitabyndan geldi, özü defa etjek boldy, weli bolmady. Indi sen defa etmäge hajat ýok we defa ederýän bir ilmi we sahih mebhas şol kitapda ýok. Hamidan we musalliyan hormatly ahunda demen her kimin mesir we ýoly hak bolsa şol adamdan difa etýäryn. Mufti Hafyz Amalla ýolma sahibiň mesiri we ýoly hakdyr. Şol jähetde men ondan difa etýän we difa etjek hem inşaallahu taala. Wa bireklerimize kömekçi bolmakda senden akıl soramars ahunda edejan. Wa senden hem difa edeli batıl akidaňy goý, kuburily goý, bir Allahdan dilýän bol. Kabirparastlyk bilen kamyap we piroz bolup bilmiyorsun iki dünyada. İkinciden era kulla insanın yara ayba gayri ve yu'mi anil aybillazi huwa fih diyen Arap şairin kavuluna binaen öz aybyny peramuş edip başkanyň aybyna bakýarsyň. Mufti Hafyz Amallah sahip ýolmanyň mesaili muhim etiqadi diyen kitabynda Qur'an azimüşşänden we hadisi sahihden we Hanefi fiqhyň muteber kitaplaryndan we tuqqu mahkam kişileriň sözlerini kitabynda derj edip durlar we metalipleri zikredip durlar. Näme seniň ýanynda Eflatun we Arastunyň sözleri bolmasa ilim hisap bolmaýarmy? We halanki tamam ilim Qur'an azimüşşändedir. Hemçinan Allama Suyuti rahimahullah el-itqan fi ulumul Qur'anda zikredip durki Cemi'ul ilmi fil Qur'an lakin taqasara anhu efhamur rijali. Heme ilim Qur'andadır lakin qasır boldu ondan adamların fehimleri. Binaen senin hafız sahibiň kitabynda mebhas ilmi ýok diýmekliň açyk iştibahdyr. Näçiniki şol kitabyň her matlaby ayeti Qur'an bilen we hadisi mübarek bilen we aqwali fuqahay ahnaf bilen muzayyandyr. We halanki Qur'an we hadis ilimleriň serçesmesidir. Ve Qur'an we hadisden bahs bolan kitapda mebhas ilim ýok diýmekliň öz hamakatçylygyndandyr. Wene hem türkmenleriň çyrag öz astyny görmeýär diýen nakl ýani öz ýazan kitabyňdan hem bir habar al. Öz kitabynda Haqiqatul Vesile we Mahiyetul Vesaniye 11-nji saffasynda inna arsalnaka şahiden we mubashshiran we nadira şol ayet-i kerimede şahidenni şahit terjime edipsin ki şahit be many hazır, görüp duran, bilip duran diýip. Bolmasa şahidenni Parsyda terjime edertin. Hafyz sahip bilen munazara edeninde ol pikriňe sabit durup bilmän häzir we nadir akidam ýok diýdin. Bir delil tapdym men hazır nazir bileýin. Ya Peygamber gazetini dadymy etdiň. Matin dogulanyp baranda Allah Taalaň ruhyna agahdyp dadymy etdi diýip çogulmady. Bir delil tapdym men hazır nazir bileýin. Şol işin magluplygyň hesap bolmaýarmy? Öz kitabynda ýazan terjimäňe sabit durup bilen ýok. We bir tarapdan Şeyh Sirajetdin dadymy düşdiýip çagyrmakka itiqadyň barlygy. Goşul zatlar 50% berýalawiýetliginden habar berýär. Wene hem hafyz kitabyndan dipa edip bilmediýip beýle puş sözleri gurup dursun ajap seniň halyňa. Wene hem öz kitabynki Haqiqatul Vesile we Mahiyetul Vesaniýanyň 30-njy saffasynda esnad-ı mecazinin üstü bilen milletine gumralyga sowuk berip barýarsyn ki muessir haqiqi Allah Taalany bilip başgany çagyrsa bolýar diýip. Hormatly ahunda da şöyle ijtiba kitabynda köpdür. Awam bisawat adamlar ey pulan weli meniň keselime şifa ber diýip çagyrsa bul zatlar esnad-ı mecazi bolýar. Ol zatlary esbab bilinýär we bawar edilýär. Ne muessir we halyk we mutasarrif böyle gepleriňe awam bisawatlar düşünmeýär. Weliden hajat dilesen bolýar eken diýip ijtiba we ýanglışga giriptar bolarlar. Hormatly ahunda da kitabyny gaýta başdan bir faqih we alim dana we muhaqqiq tapyp nazar sany etdir täki kitabyndaky ijtibalar hal bolar ýani. We hafyz ýolma sahibiň kitabyna bakyp görseň Hazrat Şeyhul Hadis Mevlana Muhammed Yusuf Husaynpur we Hazrat Mevlana Mufti Halid Dehwari we Hazrat Mevlana Ubaydullah sahip ýani ilmi şahsiýetler taqrir edip durlar. We seniň kitabynda birje alimiň taqrir we tasdiq we taýidi ýok. Hatta teňlitany tagsirini hem taqriri ýok. Bolmasa alyna kitabyny alyp baran bolsaň taqrir we tasdiq etse ederdi.
Ve ahiri gep şul ki öz kitabyňy onça wagta oturma. Makula bar ki müşük aneski hut bu boýatne ki attar bu goýat. Senin kitabyňy eline alyp gören alim bilýär narakam kitaby bir ardyşlygyny. Wa hafyz sahibiň kitaby Afganistanyň Kabil we Balkhyň mektebelerinde hiridu furuht bolup köp alimlarda bardyr. Ve köp alimler ondan istifade etýärler. Ve Pakistanyň Peshawur mektebelerinde hem tapylýar. Senin kitabyň bolsa Türkmen sehradan gyn tapylýar. Bar yerlerini hem özüň jemawary etdiripsiň diýip Türkmen sehranyň bazı yerli ýaşaýjylary aýtýarlar. Ve men hem senin kitabyňy PDF'den kompýuterda çap etdirip ýanymda bar. Täki senin iştibalaryny nişandahy edip milletni äga etsek inşallahu taala. We ýene sen aýdypsyň ki munazara ilmi etmeli bolanda hafyz sahypga söz beripsiň ki bir ikimiz oturşars diýip. 10 nefer mi? İkimiz bahsettik de mi fakat? Yok ha ikini bahsediyor. Ha 10 vurum yok. İkimiz bahsetsek 10 nefer gerek yok. Hafyz sahyp sözünde durup bir ýeke özi baryp dur. Sen mosa Türkmen sehranyň ahun mollalaryny bar ýanyňa üýşüripsiň. Täki olar hafyz sahypny maglup görkezmek üçin galmagal we şokun edip hafyz sahypny milletge pesman görkezse, ol hedepi şuumga hem yetişip bilmepsiň. Elhamdülillah millet bildi kimin galyplygyny. Ahundada sen mekkar bolmasaň näme diýip beren wadaňa wefa edip bilmediň. Näme üçin ähdiňde durmadyň ki ähd şikenligiň günahlygyny tabahal bilen ýokmy ýa? Bolmasa Mişka Şerifiň 1-nji jild 15-nji sapkasynda ähd şikenlik barada bir hadis gelipdir. Wa an Enes'in qala qallama khatabana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ela qala la imana limen la amanata lehu ve la dina limen la ahda lehu. Ravahul Beyhaqi fi Şuabil İman. Mişka Şerif 1-nji jilde 15-nji sapka. Ve Hazreti Enes radıyallahu anhu aýtýar ki kim wagt bolýardy ki hutba berýär Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge. Meger ol ki aýtýardy ýok imany kamil ol adamda amanatdarlyk bolmasa şonda. O ýok mükemmel dindarlyk ol adamdaki ahdu peýmanyna wefa bolmasa. Eger şol hadis şerifni okap gören bolsaň ähd şikenlik etmezdiň. Ahundada mekkarlyň şu ýüzden ma'lum we aşkar we hawyda bolýar.